Menä tanaýandyrsyň a? Men e görşen dä bolmagy mümkin ýöne düýn kiçiksiňde we Hudaýberdi o şo banýaň üsti diýdiň ony şonda ýadyma düşdi. Dogry, dogry. Aý, atlara hem Nemede 2004-de men barypdym. Dogry, dogry. 2004-de men bolniçka baramda Muhammedi bilýäňmi Muhammet ady. Şola soň Hudaýberdiň ýanyna gitdim men. Muhammet? Hawa. Hudaýberdiň ýegeni. Hawa, şol Muhammediň ýanynda bile boldy arada. Baýramallamy? Ýok, Baýramalla-da bolduk aňarda şol 2004-de şol bolniçka baramda. Şonda bile bolduk. Onuň Hudaýberdem bar diýipdi, onuň şoň bilen salamlaşdyrdy. Äkidip. Daşarda görüşdik. Buran iş bardy. Dogry. O banýaň ýokarda. Aman, sen internet biraz gowşak, aman. Sesiň demedik gelýär, kesilip kesilip gelýär. Routeryň golaýragyna barsaň. Ay şu nemede-de ýaňlanýarmyka diýen. Otagyň içinde-de. Ýaňlana ýaňlanýar. Aa, şu ýaňlanmam Ýok, ýok, ses kesilip kesilip gelýär. Neme güýç ýetenok. Ýene biri gelmelimi? Ýok, ýok, gelmeli däl boldy. Hawa, onda sen näme başlaber, deme. Hawa, biz gürrüňdeşlige başlaberdigem eýýäm. Ýuwaş-ýuwaşdan hawa tanyşyp ondan soň. Hawa. Sen eme Aman näçe wagt oturdyň sen? Men 12 ýyl oturdym ha. Baýramaly oturyp boşap gaýtdyň ha? Hawa, Baýramalydan gaýtdym. Näme statýa bilen oturdyň sen? 107. Ha, Ay menim 17 ýyl oturyp ýaňy täze geldim. 3 ýyl töwerek boldy şo gelenime. Gözüň aýdan geçip şol. Sag bol, sag bol. Allah razy bolsun. Özüň eşidýändirsiň-de aňyrda men nähili kösälerini ýa. Hawa, daş gulakdan eşidýäs Bu taýda kän şoňa suwçular kän bolup geçdi. Owadan näme äkitdiler, ondan ýedinji ulag edip Abdyşürek, Abdyşükür äkitdiler. Üç ýyl on üç gün odinoçkada oturtdylar da meni. Abdyşükürde hawa, Abdyşükür şoňa Abdyşükürüň ýagdaýynam özüň bilýäň, ony oturtmak gadagan bolanakdyr. Dik durup geçip. Neme-de Weli Lebed diýip Russiýada bir ady bar, bir neme bärdäkem Çorn Lebed bolup gitýär. Çorn Lebed. Çorn Lebed. Bäriniň, bäriniňki erbet gaty. Çärjew. Aý çärjewli oglanlar aýtýar-da, bir üç-dört saý aňaryndaky bir dubak bar duran, şolam urup ýatyr diýip bar. Ha. Hem spesblok diýýär-de. Aman Paýbygeldi bilen duşuşdyňmy? Paýbygeldi bilen duşmadym, bara biz nähilek bol, ony hiç ýyl zola goýbermediler, duşuşakdyk biz oň bilen. Oň garaşdylar oglanlar sabyrsyzlyk bilen bir üç günmi, dört gün şeýle sakladylar. Ýöne biziň bilýänimiz adam hiç ýylly Swýaz alyp bolanok. Şondan usully etdiler ony. Onuň şo sallat oglanlar bardy. Şolar bilen tanyş tapyp iýmit geçirdik ana zordan bir gezek. Döwlet aga bardy. Döwlet agany tanýaňmy? Familiýasyny aýt, Döwlet kän. Poddennik bolup gidenler. Familiýasy ýok Döwletiň. Mamedow ýalňyşmasam Mamedowmyka? Ýok. Mamedow Döwlet tanamok men. Garagumdan ýo nemeden Mary Garagumdan. Fars arhitektormy şoňarak bolup işledim diýipdi. Şolar bilen bile Sud bolanlar-da bular bäş poddennik bolýar-da. Kim kimler? Hani sana Sanap bir men Döwlet aga bilen dünküde Merdan bilen gepleşende şol Döwlet bilen men kän oturardym şonda gürrüň berýärdi tabi işlerinde. O näme üçin basypdyrlar? Basan sebäpler barmy? Bular şu şu wagtky Berdimuhamedow prezident bolandan eýýäm ýaňky döwlet bize şu Paýzgeldi Meret jaň etdi-de oglanlar şeýle goýmaz özüňiz gutardyňyz soňa menden neme etmäň diýipdir-de. Paýzgeldi jaň edipdirmi? Hawa, aýdypdyr bu Döwlet aga-da. Hmm. Aý, bularam oňa nämä garaşmandyrlar. Soňa soň bulary ýygnapdyrlar. Bäş kişi. Hawa, sud etdiler diýä. Sudda-da ýaňky Paýzgeldi aga şol nol-nol çykartýar-da şolaryň berýän ýüklejek bolan isklerini bar. Mhm. Şonda sud diýär dymdy diýär döwrüde hiç indi o sud zaldan boşap gaýdybermeli indi ol. Mhm. Şonda bir gowy sözi bar şu Paýgeldi Paýgeldi agaň aýdan sözi bar. Şo hiç ýadyma sürülmedi-de şo. Sudýaňam näme neme şu zady mert mert mertlikde boýun almagy gerek diýip aýtdy diýdim, şoňa galak bir neme bar diýip ýatlatdy. Diýdi, bir aýdan zady şo diýdi. Olam şo kenbeleň bir diýe ýaşuly diýe ýokardan diýe buýruk diýip aýtdy diýdi. Siz ýygnamaly diýip aýtdylar. Olam şonda Paýzgeldi Meret aýdypdyr. Men diýipdir, düşünýän diýipdir-de. Meni bassaňyz basyň, ýöne bul oglanlarda näme günä bar? Bular ýetişen kadrlar diýipdir-de. Bular şu wagt myžžygyny çykaryp işletmeli. Bular şundan bigünä adamlar diýip äkitmän. Şu bize 5 sany adam diýdiler, bäşisinem ýygnamaly diýip alyp gaýtdylar diýdi. Ýöne bularda bar Sapar abi, aňarda bir at familiýalary ýazylgy, biram otrýad nomeri ýazylgy, birkada başga zat ýok. Şoň alak birkada gezip ýörenler bar. Ne zaşto bigünä basylan. Özüniň näme üçin basylanyny sen bilmeýänler. E sen näme üçin basylar şunlar şunlar indi bir gürrüňdeş bolýaň käýerde. Ya bir adamdan şu nemede e, Balkandan şu nebit nebit ugrundan hasapçy eken-dä ol. Şo meň diýä işim diýä Amerikada diýä 10 sany adam etýärdi. Men şol işlerime ýetişip diýä hiç hili neme goýmadym. Muny diýä näme üçin basdylar men düşünemok diýdi. Ýa men ýerim üçin bolsa diýä men berjek şony. Onsoň ýanymyzda biri bardy, ony şol aýtdy, eý sen bir şo sifrleri bilýänsiň diýdi. O hökümetem şol şol Köp bilýänsiň. Köp bilýänsiň diýendir-de. Hawa şol Türkmenistandan çykýan nebitiň hasabyny ýenesini şo bilýän üçin şo biz şeýle düşündik garar. O ady nämedi onuň? Ady nämedi? Şony indi esli wagt boldy-da Sapar abi ýöne şo wagt ýatda galan zatlary aýdyp otyryn men bar. Hiç tekiz ady ýadyma düşenok. Şo şo taýda işlän diýip nemetseňiz basylyp giden diýip bir Balkanda oglanlardan bir soraşdyrsak. Belki Sorar, sorar. Ýa şu wagt ildeşlerim eşidip otyr, olaram aýdar, nemesi ýok. Şolam şolam ana neme-de bigünä basylan ene şolam. Neme Aman men saňa diýip aýtdygym däl, sen dogry düşün, owo men ähli türkmenlere diýende, owo neme bu dünýä bir. Düýş ýalak dünýä däldir. Adamlar düýş ýalak ýaşap, düýş ýalak, ýa ot ýalak gelip ot ýalak geçip gidýärler-de. Köp zada üns berilýändir. Onuň adam atlary, taryhlar, nemeler bu siziň başyňyzdan geçiren zadyňyz ýöne bir, bir normalny zat däl. O bu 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 zatlar siziň beýniňize gowy edip gazalyp oturmasy gerek. Onam siz daşyna çykanyňyzda bu zatlary bir halka dünýä ýetirmek üçin bir adamyň kellesi şeýdip işlemeli. Şu zatlar nemeden ok, biziň kem zadymyz o nämedenligini bilemok, sebäplerini öwrenmeli. Gurban Gurban agaň nemesi gitdi öýdýän. Kemine. O taýda Sapar aga neme-de adam kän bir o bigünä oturanyň kän günälem bardyr. Hawa bilýän, düşünýän, düşünýän adam adam bu nemesinden hem çykarylýar o taýda. Ony ony bilýän, oňa düşünýän. Ýöne bir käzat gürrüň bermäle ýatda galmaly. Oňa sebäbi ol siziň nemäňizden däldir. Şu ýaňky durmuş nemäňizden bolýar-da, çagalykda ýaňky näme diýilýär? Adamyň teni, bedeni iýmit isleýär-de, iýmit berilýär. Iýilýär, içilýär, gowy iýilýär, gowy içilýär, sagdyn bolýar. Erbet iýip içýän bolsa, iýmit näsag bolýar. Beýin hem şonalakdyr, beýine-de iým, iýmit gerekdir çagalykdan. Ol iýmit näme iýmit? Saz, sungat, gezelenç, pikir näme şony iýip durmaly-da. Oňa gowy iýmit bolsa beýinler gowy çalyşýar. Erbet iýmit bolsa erbet çalyşýar-da. Ine biziň düýbünden üns bermeýän, ýa millet bolup üns bermeýän zadymyz şo bolýar-da. Şo iýmlenmedik e, beýinler Onuň netije-de önümçilikde berýär-de. Öndüriji demän demesi üýtgeşik bolýandyr. Biz öz üstümizde işlemedik bir topluma öwrüldikde. Onuň türmeleri bilen, demeleri bilen hem düýbünden sandan çykardylar bizi. Sen haýsy türmelerde bolduň? Men şu bir Baýramalla boldum, biram şu neme aýdyp geldim-de, Grese. Mary Grese. Seni näme üçin basdylar? 107 bolýar-da indi Ine uruş, uruş bolýar-da. Uruş bolýar, olam şu ýok bolýar, soň bolnisada. Ýöne şo eliňde ýarag zat bolmansoň öldürmek niýeti bolmandyr diýip şo 107 berýärler. Bolmasa ýa eliňde ýarag bolsa ýa ýene şo 101 berýärler-de, ýa-da. Ha, uruş, urşup düşende. Hawa. Hmm. Gurban agadan oturan ýerine iberýärler şu owadan depe. Ha. Dogry, dogry. Onda paýy geldi neme e, Baýramala gön Baýramala geldimi ýa owadan depeden Baýramala getirildimi? Olar neme dagdan nirde saklandy men bilmedim neme Bir Döwlet aga dagadan soň geldi. Soň getirdiler. Indi şoňa bir begendiler-de, indi geldi bu ýaşulam geldi, bulam bir ýanymyza diýip. Soň garaşdyk. Indi iki günden çykar, ertir çykar, şeýdip muny çykarmadylar. Şu taýdan äkitdiler. Ha, Baýramalyň içinde-de otdelni sakladylar. Hawa, şo neme bar? Karantin bar şu taýda. Mhm. Olam şo izolýatoryň içinde. Şo taýdan tak zona goýbermediler. Ýene de ýerde obratno äkitdi. Ha, onuň näçinji ýyl aradan çykdy? E şon men bar Sapar aga kän şo taryhlaryny ýatda saklamandyrsa özi soňa soň Döwlet aga da aýtdy şu ýogaldy ýogalypdyr diýip. Bir sadaka berdiler şony ýadyma düşýär. Dogry. Neme ýigitler siz ne ullukan neme bir bir milletiň ykbalyny üýtgedip biljek hadysalaryna hadysalara şaýatlyk edýäňiz-de. O şony e, siz özüňiz e, biraz duýsaňyz, his etseňiz gaty wajyp zatlar. O şonda ne milletiňize ullakan, ullakan degeriňiz deger. Bolmasa-da ýöne ýüzleý ýaňky e, suwa derin çümüp bilmeýän ýüzleý nemedip giden balyk ýalak bolýaňyz. Ne şo zatlary e, düşüniň. O sizem ullakan adamsyňyz. Bular ýalak görgüni görübem e, yzyndan biabraýlyga neme edýän bolsaňyz bu e, bir gynançly-la. Sebäbi milletiň başyndan geçýän zat ne görnüp dur-da. Ine şoň ujuny şu wagt ine Gurban aga sag bolsun, şoň üsti bilen ýuwaşlyk bilen açyp başladyk-da. Hawa, bu bir gaty ullakan zatdyr. Siz bu manysyna, mazmunyna entäk düşünibem bilýän dälsiňiz. Ýene 10-20 ýyldan dünýä ýagny türkmen jemgyýeti size şu zatlaryň nähili beýik zatlaryň öňünde duranyňyzy agzap geçerler. Ýa ony men öňünden aýdýan-da. Sebäbi şu bolup geçen zady gizlenmek üçin adamlaryň huý häsiýetinde ine aman seň häsiýetiň ýaly häsiýet ýörite döredilendir. Ol sen özüm edýändir öýt pikir etmegin. Ýadyňdan çykýanam şo nemedendir. Hawa. Sebäbi bu giden bir uly bilgili syýasatdyr. Bu türkmeniň akyly bilen hem edilýän däldir. Ol ýöne türkmen düşünýänem däldir, ýöne sürü ýalak nämä gidýändir özi. Şo taýyk barýandyr. Sen şu wagt düşünip ýatdan çykarmadyň bu zatlary köpüsini. Başymy alyp çykdym, Hudaýa şükür diýip, şoň bilen hem neme diýýän. Ýöne şuny açylmasa, ne Gurban aga ýalak, Paýzy ýalak, beýleki biziň illeşlerimiz ýalak indi öňümizde görügi görjekler kändir. Ne şu demeleriňiz bilen ine Türkmenistanda ne neýtral döwlet diýýär-de. Neýtral döwletde batly türme bolmaly däl. Onda da bolaýanda da edil bular ýalak türme bolmaly däl. Onda da 21-nji asyrda bular ýalak türme, bular ýalak Buňa meňzeş hiç zat bolmaly däldir. Ne siz ne şo zatlaryň demesinde dursuňyz da. Ine biz sizi diňläp demedip ne türkmen ne hökümet diýäs, o da hökümet ýok. Döwlet Şoň öňünde Türkmenistanyň türmelerindäki şu wagtky ýatan adamlaryň hemmesini boşatmagyny talap edýäs. Edersem, etdirsem muny. O türmelerem bir muzeý üçin saklanaýmasa, bolmasa olaryň hemmejesi ýykyljakdyr. Türkmenistanda türme gerek däldir. Bular ýalak türme gerek däldir. Ýa siz şu zatlaryň sakasynda dursuňyz. Şonuň üçin hem biraz näme beýniňize agram salyň. O ýatlaň, soraň, idäň. O bu bilgileri halk bilen paýlaşyň. O halk bilen paýlaşman, o dünýä jemgyýetine ýetirmän bu zatlaryň öňüni alyp bolýan däldir. Biz düşündirjek bolýan zadymyz şo zatlar. O şu wagt sarp edip, näme edip ýörenimizem şol. O bunu ne dünýä bildirmejek bolup ne daşynda ýalan şaýatlar bardyr. O ýa-da şuny näme poddeşka diýilýär-de. Medeni poddeşka. Ýa-ki metbugat gollowy diýlen bir termin bardyr. Şular her tüýslek ýol biri garşysyna göreşen bolup düýpli meselä ýetirýän däldir. Beýlekisi tarapdary bolup getirýän däldir. Garaz, şuny düýbüne indirýän däldir adamlaryň ýa-da oýnatmasyna, pikir nemesine. O ýüzleýdir. Hemme zady ýüzleýdir. Ondan ýüzleý bolanda jemgyýetdäki adamlar hem ýüzleý pikir edip başlaýar. Hiç nemäň düýbüne çümüp bilenok-da. Deňziň düýbüne. O ýüzleý pikir etseňiz, mesele çözüşiňiz hem şonda alakdyr. O dünýä seredip bilşiňiz hem şonda alakdyr. Penjiräňiz hem penjire-de däldir, portuçkadyr ýa kiçjik bir delikdir. Bu zatlaryň ýa edýän zady şodur. Bu köküne seredip bileňzok-da. O da elbetde siziň günäňiz däl, bunu günäňiz bolmanda-da ýok diýenimiz bilen günümiz ýeňleşenok. Şonuň üçin biz ne ýaşuly bolup, ne bilýänimizi paýlaşýas-da. Bu zatlaryň aňyrsynda bir zatlar bardyr. Şony jemgyýet öwrenmelidir. Özüne düýbüne çümüp öwrenmelidir. Ýüzleý däl. Ya men şony bir neme deýin, ýani seň arkaň bilen aýdýan, da bolmasa halkyň öňüne çykyp bir akyl berip ýörseň gelşigem ýok da. Dogry aýtýaň. Hawa, şol Baýramalydaky türmäniň içinde bolup geçýän zatlary mana bir gürrüň berseň-de. Nähili zat, ine Baýramalynyň türmesi gowy ýer, iň gowy ýer şol diýýär-de, pul pul döküp şo taýa geçjek bolup heläk boluşyp ýörmüşler. Hawa, hawa, şu ne neme diýibem aýtýarlar oňa, soňky atlary konwersiz zona diýip pul şol nemeler basyldy bir wagt şo ministrler basyldy şo neme diýerler 22 sany Aý şolar gelenden soň şo zonaň howasy üýtgedi. Şoňa täsir edildiler-de, sebäbi şo öňki içindäkilerden şo alýan pullaryny neme etdiler, azaltdylar. Şolardan kän alýardylar-da, sebäbi O kimler o 22 ministr diýýäniň kimler? Näçinji ýyllarda bolan zat? Näçinji ýyllar häzir men neme deýin. Bu haçan şu şu Berdimuhamedow prezident bolanda aňarda kriti berlenler hem bar bularyň içinde. Ministrler hem bar, uly başlyklar hem bar. Şonda Şo kreditden bular goýberdiler. Şu Berdimuhamedow goýberdi etýän şonda. Be nemäni da Kakabaýy tanaman sen Sapar aga. Familiýasyny aýtmasaň tanaman Kakabaý kändir. Kakabaý Tagtabazarda ol nemede gaz neme şo taýda gaz çykdy aňyrda Töreşikde. Hawa. Şo Kakabaý o bir wagt gürrüňem boldy. Wertolýot barmyş, näme şuňa. Haýyr, illeşler bilýändirler, o wezipesini ýa demesini bir düşüner ýaly edip aýtsaň. Başga kimler bardy? Başga neme bardy? Nazar aga bardy, Senat Nazar aga paýyr neme boldy? Ýürek agyrysyndan ýogaldy paýyr. Familiýasyny bilýän dälsiň buň. Finaldeldi. Men şoň baraý Nazar aga Nazar aga diýip bulaň familiýalaryny dogrusy Ýadyma düşenok şo. Maryň finadelimi? Niräň finadeli? Ýok, şo ministr bolan şolam Nazar. Olam nemeden Garagumdan şolam. Asly Garagumdan. Umuman, ýaňky Berdimuhamedow gelende bir topar ministrleri getirdiler-de türmä basyp. Hawa, getirdiler. Şonda biz neme gürrüň berdi-de, Kakabaý gürrüň berdi, şoň nemerinden eşitdim men. Şo ýedinji blokda. Bularam şo ýedinji bloga salypdyrlar eken-dä, ol hiç hili gepleşdirenokdylar diýýär. Daže karmuşkany açdyryp bolanok diýýär-de. Ýa bir zat diýseň, şoňa atwedem alyp bolanok. Onuň şu öňki, öňki prezident ýogalandan bir hepdeden soň onam aýdanaklar-da, ýöne bir hepdeden, bir hepde geçensoň karmuşkany açdyberdi. Näme boldy karmuşkany açsaň bir reşkeden gelýän suwuk neme howa bir skwazýak bolýa kameraň içiniň howasy täzelenýär-de. Onuň şonda bir diýä ýart çörek geçirdiler diýdi. O nädip neme boldy? Intägem aýdanaklar diýä ýöne şo ýart çöregi görüp diýä türkmen çörek-de. Muny diýýär, her kim bir azajyk duzuny alyp diýýär, ýüz, ýüzüne syryp agladyp diýýärler şonda. Çörege ýüzümiz düşjek eken diýip. O şolaram bolmadyk taýdan diri çykýan men eşitmändim bara şu nemede-de. Biz şo zonada bolup ýörkäm Wähäbi diýip äkitýärdiler her hepdede. Ýaş oglanlar ol Wähäbimi dämi Nurja diýýärdiler bilemzok olaryň nemesini. Ýöne şolaryň bir iki aýdan, üç aýdan şo pylanam ýok ölüpdir pylanam şolaryň habarlaryny şo gelýän o etapdaky oglanlardan eşidýärdiler. Ýok Gurban aga tanaýandyr belki ýaňky Kakabaýy. Kakabaýy? Şu ýedinji blokda ýatan bolsalar oba. Olar şo nemeler bilen oturan öýtýän şo öz egindeşleri bilen. Şo wagt atlaryny aýtýardylaram bulaň ol. Ýöne şeýdip şu açyk howany görmek bar eken bize diýip bir şo gürrüň berdi. Hmm. Gurban aga soraly. Gurban aga bu näçinji ýyllarda 2000 Şo neme bolýar-da 2006, 2007 şo töwerekler bolýar. 2007 bolýar. Hawa, Kakabaý diýip 7-nji blokda tutupdyrlar. Bir wagt şo ministrler zatlar uly başlyklar basylypdy. Gurban aga ýadyňa salyp bilýäňmi? Biz ýöne şolaryň agzyndan eşitdik. Kakabaý Tagtabazardan ol. Diýmek maldaryň başlygy bolan näme öz atyp öldürdi. Ýok ýok maldaryň däl ol. Ol tejen tejenli oglan bolmaly. Ady şu wagt ýadyma düşenok. Bir bar maldaryň başlygy. Tejen ýok ýol ötenden Uly ýolda nemesem öýi zadam bar muň. Şo aňry Tagtabazara gideňde bar. Şo wagt Töreşikden o gaz çykdy, on şo wagt bäri Maryň adamlaryny almakda öz Tagtabazaryň Tagtabazarda işsiz kän şo taýdan jemlejek adamlar diýip. Ha, dogry. Biz şo wagtlar Tagtabazara bu basylmaka biz basylmaka-da tanýardyk Kakony. Şo wagtlar görýärdik-de Tagtabazara gitsek, Guşga gitsek. Ne, ne? Şo aňyrda bir gezek gabatlaşypdyk nemede, Töreşikde, ony şony ýatlaşdyk. Şu aňardan Kritden gelensoň şonda aýdyp beripdiler. Aman. Aman. Buyur abi. Ses gelýärmi Aman? Gelýär, gelýär Gurban. Muhammet Sakar Çägel bar sen bilen bile bolan. Hawa, hawa. Biz bilenem bile boldy, banyň ýokarsy. Bilýän. Şu ýeme ubistwo bilen oturtdy aslynda. Ýadyňda bolsa Owadandepe täze açylan döwründe şu Muhammet şonda Owadandepededi. Hawa, şo gürrüň berdi. Nemede Kän wagty bilýäň. Ilki baranlar şolar o Muhammet dagy. Ondan soňam biz ertdiler-de. Ilki bir Krasnowasdan bulary ubistwolaryň hemmesini şu Owadandepä çekdiler. Ýadymda açylanda Muhammet dagy bar, kän oglanlar bardy. Şonda öz gürrüň berendir ýagdaýy nähilidigini Owadandepä. Owa şonda. Naharyň aýdypdy-da bir ýaş oglan bardy ony şo ýogaldy diýýär-de paýyr. Ol şondarak ýogaldy diýdigem ony kameradan çykarmadylar diýýär-de agşamky smen geldi diýýär. Ertir gapy açylýança çykarylemzok diýip diýýär. Şo bir gije ýanymyzda ýatdy diýýärler şoň. Ölüse. Hawa. Kameranyň içinde däl şonam çykarar. Prodora-da çykarmadylar ýaňky bir islenmesin ýene bir öýüne gowuşjakdyr şoň öz içinde-de bir neme bolýa-da saklanýan ýerler. Daže gapyny açanokdylar diýýä-de. Dogrudyr. Ýok, maňa-da gürrüň berdi ony. Aýtýan. Ýöne şu diýjek bolýan şo döwürde Amollaň nähili adamlary ýenişini, onuň nahary bermeýänligini, täze açylanda gyşyň güni buz ýaly ýerde, hiç peçi zat ýokdy. Olaň döwri biziň döwrümizden hem beterdi. Gaty erbet dogry. Soňda biraz ýemetdiler-de, adamlar baranda näme, adam neçe köp bolsa bir ýaşaýyş garaz bir biraz ýeňilräk bolýar. Ýeňil zad-a ýokdy, garaz näme, pul girip başlady-da, bile başga çäre tapmady. Içine pul girse ýaşaýyş bolýar, pul bolmasa ýaşaýyş bolanok-da. Mesel, mesel diýen Abdyşükürde hiç hili pul ýöremeýär. Her bir ýerde pul ýöremese, pul alyp bolmasa eliňe, şu milisiýada bir işleşmeseň, şolary bermeseň ýaşaýyş gaty kyn bolýar. O zady sen özüň düşünýändiň-de. Hawa, şol neme-de, indi şol ölmäkä-de alyp, alyp gaýdyp boljakdy şol nemäni. Ony pul bol, ýa şo pul hantama boldular, bilemok-da, ýa urup öldürdiler. Ha, ýok. Adam bolman. O wagt ölýärdi näme? Şo döwürde ölýän adam adam kändi. Bire urup öldürýärler, bir-de açlyk. Şu ikisi başga hiç zat ýok. Adam organizm bir neme-de sözüň agzynda 2004-de aňarda kumlary bilýärsiň sen nähili garşy alýandyklaryny. Kakajan bardy, Hoşgeldi bardy. O Gurban Üçek bar, kumlar. Şamyrat bardy. Ha. Dekelta. Sen balniçkaň gurun aýdyp otyryn. Gadam bardy. Indi şony näme aýtjak bolýanlaý bir Gurban Pyçak bardy. Hawa, hawa. Allamyrat bardy. Şo kumlar esasy oglanlaryň gençleň içindäkiler bar. Ha. Şondan da bir etap zat gelse görmäge barýardyk-da. Bizde o şu aňarky karantina gidilýän ýer bar. Bilýän. Şo taýda etap getirilende ilki şo karantiniň ýanyna jemleýärler ony ýaňky bizem şo gapdaldaky zaboryň nemelerinden aralaryndan syn görýärdik-de şo oglanlary görjek bolup bar. Onuň ýaňky Hoşgeldi diýýäni sen tanamaly Hoşgeldi diýýäni ýaňky Nasilkada balnoý getirýärler ony şol kasid edip geldimi gelmedimi ýaňky Ýaňkyň hasasy bilen şo nasilkada ýatan adamyny urýardy ýoga. Sapar aga hoş geldi şony ýalypdy. Hoş geldi diýýäni ýene Sapar aga hoş geldi diýýäni şo balniçkada bir opurdy. Bile kum diýerdi türmede ýürek gepleýärdi opurdy şo ýerde. Allamyrat bar Gurban Pyçak bardy. Guwanç bardy şo ýerde. Şu aýdanda dura-dur ahyr ýadyma düşýär-de. Ýadyma düşýär. Kum diýýäni opur-da, türmede kum diýilýär-de. Ha, kum diýýäniňiz opur şeýdip bir ýaňky adam daşyndaky dile terjime etdik. Ha, şoň içinde operatiwnikler şolar. Indi bolnisada kum diýerler-de. Indi men aýtjak bolýanym şol şo karantinden ştaba çenli emedekläp gaýtsa bolnisça salýarlar. Eger ýa taýaga jydaman aýak üstüne galsa-da göni yzyna etaý etýär-de şol karantinda. Hmm. Şony ýaly test edýärler, barlag edýärler. O öňem ol adamlar. Öňem ysgyn mydardan gaçyp keselläp gelýän adamlar aýak üstünde ýöräbilýän nasylkada geldiler. Hudaý saklasyn. Ine şolar adam diýilýän şolaryň elinde pasporty bardyr, o nemesi bar, çagasy bardyr. Öýi, işi bardyr, maşgalasy bardyr. Muny nemetdiler Sapar aga. Sözüň agzynda bu birini ýalňyşyp urdular bular wa. O hazýaýynam Dörtgüldi Gurban aga bilýän bolsaň. A bilýän Dörtgül. Ozaň bir Balkanlyja oglan bardy bir bir uruş bolýardy içinde. Oňam nemesi bar, lakamy bardy. Ballym Döwran diýip. Döwran Ballym. Döwran Ballym. Hawa, soň Ballyf Döwran diýip hem biri bardy. Ol Aşgabatda. Iki dogan Döwran bilen Merdan. Merdan bilen Döwran. Tanýan bolsaň. Soň şo Ballym Döwran urdy diýse, şo Ballyf Döwrandyr öýdüp, şony çagyryp, şony bir gaty erbet maýyp etdiler-de şony. Soňa soň muň ejesi, kakasy, kakalar-a ýok, ejesi geldi yzlaryndan kakalary ýogalan. Şol bir barlyja oglandy, firmaja oglandy ol. Ýaňky gelip ejesi hany şol Hoşgeldini men görjek diýipdir. Başga hiç zat etjekkä ýöne görjek. Olam nasilkada swidaniýa komnatda ýatyr Döwranam. Olaň bir şoňa diýen zady bizem şo wagt swidaniýa gelipdik şo tötänden göräýdik bir. Ýa Hoşgeldi aýt sen diýdi öz çagaňy şeýdip urarmyň diýipdir. Oň ýaňkyň aýagyny ýykylaýjak bolýar biz günämizi geç näme näme indi olary neme prokuratura beripdirler ony. Şonda Dörtgulyny Hajyýaýyna bir ýyl bir ýyl iş kesdiler. Ýaňky Hoşgeldini işden aýyrdylar Kakajanam neme perewod etdiler gaçdy ol Baýramara. Baýramala perewod etdiler. Baýramala o oper bolup bardy. Taýda burun deşilen ýalak bolup gezdi bir bada. Soň o ýüreginden tutup ýogaldylar. Soň patanda gidipdiler bilýän şol neler içindäki işlerine. Kakajan ölüpdir diýdiler. Eý, begendiler oglanlar bar. Haramzada diýip. O şu ölen ölenine toý edip ýören adamlar bolupdyrlar da. Aý olar tirseklerine çenli gan bolsa gara olaň bar. Men ýaňky üç sanak bol, üç sanak bolup boldum diýdim-ä Gurban aga. Muhammet bar. Ozaň ýene bir Aşgabatly bir neme bardy. Ermeni biri bardy bir ýuwelirşik. Men ýuwelirşik diýip-de ýüzük zat ýasaýan eken. Onuň şony şo bir bir ýer oglanlaryňka baryp bir şo mentleň özleri getirip beren şoňa aragy bar, arak sargapdyr-da bir ýaňky swidaniýa bolýar. Şonda pul tutup ýaňky mentlerden arak alypdyr özlerinden. Munam soň zapal etýärler, tutubam şo izolýatora äkidipdirler-de. Biz bilemizok tutulyp gideninem, gije geldi, giçden soň. Bir şo oturmaga gidende bilýäs indi Muhammet han bu ýaşuly gelmedi diýýär. Şo gidişi diýip, soň giçlik geldi. Muň bir gapdaly göm-gök ýaňky göwresiniň bir gapdalynda ýekeje çyramam ýok, ýöne bir gapdalyny şeýle urupdyrlar-da ýaňky Hoşgeldi Kakajan dagy. Onsoň Gurban pyçak Owa elim elime degmäň, başga ýerime ursaňyzam men elim bilen däşiň galak gün güzeranymy aýlaýan, men ýüwürişik diýip aýdypdyr. Ýaňky Hoşgeldi dagyň kellämde bökýär diýende, ýaňky meň diýýär kelläm öň diýýär awariýa bolup bir gapdal plasmas diýýär. Men şunda şundalyk ýagdaýa düşdüm diýsem diýýär şoň üstünde bökýär diýýär ýaňky Hoşgeldi kellämiň üstünde. Ony görmeseň bar, görseň adamyny beýdip urupdyrlar diýip bar. Soňa-soň özümizde geçirdik o zatlary, soňa-soň öz şkurada geçiremsoň neme gözüň ýetýär ol. Ondan soň sähel bir hepdeden soňam meni etap etdiler Baýramala. Ol ýaňky Muhammet soň aýtdy, Äý, sen gideňsoň bir aý şeýleräk ýaşadyk diýipdi. Ony hiç hili olaň bir etýän zady bar Sapar aga. Urýarlar, urýarlar, göm-gök bolýar ony eden işlerini ýuwan kişi bolup ýaňkyň günäsini öten bolup indi sen o izolýatora diýipjekkä bar eýle-beýle ýaňky gök-sök aýrylýar-da o aýrylsyn diýip şol saňa bir bolýa berýärler. Şo kelläm agyrýar, kelläm agyrýar bilen şeýdip ýaňky şo urgudan ýok şol adamam. Şu ermeni ýuwelirni ha? Zergär. Hawa, hawa, şol. Oňa soň roditelleri zady geläýende-de o ekspertiza ýene o zatlar bilen bular bir pedalda bular bar. Bir-biriniň götüni ýapýarlar. Içinde dokument düzýärler, pylan zat näme diýip. O Ýazmyrat tanýansyň, ýene. Samçalyk başlygy. Wraçlaryň ulusy. Samçalyk başlygy. Hawa, hawa. Şolardan şolardan näçe adamlardan pul alyp aktirowka etýärler adamlary, ýaňky Aktirowka edenden soň hossarlary gelse alyp gidilýärdi. Ýa indi iki aý ýaşaýar, bir aý ýaşaýar, şundan agyr kesel diýip. Şu bar oýunlar edýärler. Gördük-de şu zatlar şaýat bolduk. Aman sözüň agzynda welin men indi şu ýerde men nähili ýaşaýyş bardygyny özüň bilýärsiň. Men şu ýerde sançasynda-da boldum. Işgärleriň hemmesi meň ýanyma gelip nahar iýýärdiler. Muny özüň bilýäň-de. Bilýän, hawa. Araklaryny meň ýanymda içýärdiler, sebäbi puluny men berýärdim-de. Gara özümi gorajak bolup etýärdiler meni. Şonda şo tuhtarlar bilen men gürrüň edemde atrofkaň gürrüňini etýärler sen şo. Şony rengine salýarlar, şoň ýeme dozasyny galdyrýarlar. Bunu güýçli dozaly şo rengine salanda aňyr daşynda 2 aý, 3 aý ýaşar ýaly mümkinçilik bar şo. Ondan soň ölýär şo. 100 prosent da onu şoň daşyna çykanda ölýär. Öler ýaly şo apa ýeme rengine salýarlar, şoň şölesini galdyrýarlar. Eşden ol öz bili otursaň bilýändiň o zady. Ony neme ýaňky pul berip çykýanlar bar, pul berip çykýanlar olar olar özleri sazlaýar o zatlaryny ýaňky aktirowka bolup ikinji gezek tutulyp gelýänler de bar. Batyr diýip bir ýaş oglan bardy asablýak asablýaklaryň içinde iň ýaşda şol o boýny kesim kesimdi ýadyňa düşýän ol. Ady näme? Batyr Batyr diýip. Batyr o bilýän Batyr. O ýemeli tejelli. Ýo Mardan meň aýtýanym o-da bar. Ýaş oglan bu-da. Hä o onda o Batyrdy. Ha aýdyber. Şol ona ikinji gezek tutulyp gelen şol aktirowka öňki öňki srogynda aktirowka bolup giden men diýä wahtadan girdim ol diýä. Ol beýleki ikinji tuba dilenýäň nemesi bar naçalnigi. Gylyçmy? O Jeki Jan diýerler. Näme şoň ady? Gylyç, gylyç. Ýok. Nemede? Bir ýeme bar. Biraz ol ýeme bar. Reanimasiýadan, reanimasiýadan nemesi bar. Dilimiň ujunda. Atamyrat. Hytaýlara men. Hawa, hawa. Aşakda Atajan bolýar dogry. Atajan bar, Gylyç bar, ýene bir heleýem ýemede işleýärdi, hilorgiýada işleýärdi. Hawa, hawa, dogry. Ha. Şoň ýokaryny häzir ýadyma düşmedi. Aman bir at soraýyn. Gurban Ölmyradow diýä. O Ministerstwo wodno hozýaýstwo diýä, ýagny suw edarasynyň başlygy boldy, öň bizde zam ministrdi, biz bilen işleýärdi. O şonda türmä düşen, näme üçin basylanyny bilemok. Ýöne çykan, şu adam işläp ýör. Baýramalla zatda oturan bolmaly. Gurban Ölmyradow diýä. Ýa ýüzüni görsem tanamagym mümkin Sapar aka kän onuň. Men bir ýaňky. 22 ministriň içinde bolmagy mümkin. Bileme. Ama 2004 fevral aýynda bar mesele. Fevral aýynda? Ha. Ýok, biz nemede tomusda barypdyk biz. Şo wagt howa yssydy. O biz Muhammet Hudaýberdi bilen Banýaň üstünde durka ol prokuror geldi, Nedirow dagy. Baş prokuror. Komitet zat gelip bizi ýokarda aldylar-a bizi. Hawa bilýän. Ýadyňdamy? Hawa bilýän men ýöne şol şo wagt Edik bardy Ermeni. O wagt men ýokdum ýöne eşitdim men. Meni kän saklamadylar-da şo aňyrda Hoşgeldi dagy bilen goh boldy-da. Äý baramdan eýýäm ýaňky sen diýdi häzir yzyňy etap ederin näme zat diýip. Äý soň ýaňky muny diýdi analiz alyň bolnoý däl bolsa ibereris diýip. Äý soň hawa bolnoý diýip aýtdylar. Onuň şeýdip ýaňky gözünde galypdyr. Kän saklamady meni. O 2 aý nä şoňa saklap. Ýene bir Deme ýigitler türme sistemi Türkmenistanyň şu gulak diýip Staliniň döwründe neme bardy Sibirde gulak sistemi diýip o taýda 10 millionlap adam ýatýardy. Özüm dünýedenem habarsyz o Sibiriň içinde ondan o lagerden bu lagere adam geçirenleri nemeleri bar-da o taýda-da ýaňky medsanças bar ondan kriteleri bar şoňa meňzeş nemeleri bar-da siziň gürrüňleriňiz edil şol nemelere meňzeýär-de. Ine ol Solženitsiniň kitaby bardyr Arhipelag Gulag diýip. O şony okan bolsaňyz ýa okasaňyz ol ne Türkmenistanyň nemesini o da konslager da. Şu gürrüňleriňizden men de şo okan kitabymyň nemelerini o meňzeşliklerini görýän gaty meňzeş. Dogrudyr. Öz başyna bir dünýe de. Ýaňky sen nemäň timiň aňyrsyna geçýäň. O taýda bir başga bir dünýe bar da. Başga bir ýaşaýyş, düzgün. Başga ýaşaýyş bar. Düýbünden başga ýaşaýyş bar. Hawa. Düýn şu neme Gurban agaň nemesiniň aşagynda bir komment Okum o Hudaý saklasyn adamlaryň nemesi o başga da bu zatlary başyndan geçirýänler bar. O bir gyz gelin neme ýazypdyr maňa WhatsApp-dan. 4 ýyl oturdym diýä. Ýa Daşogzuň türmesinde bolmaly. O Gurban agaň aýdýany 100% dogry diýä. O adam diýä adamlygyny ýadyndan çykarar ýaly edýärler diýýär. Açlyk, o açlyk näme etdirmeýär. Ondan ýaňky üstündäki näme sen adamdygyňy ýadyndan çykarýaň diýýär-de, soň sen çykaran soňlaram diýýär bir 5-10 ýyllap diýýär sen özüňe geleňok diýýär. Yani şol reallyk näme özüm dört türlü gördüm diýýär, bunu gören bilýär diýýär, görmedik adama gürrüň beren, hekaýa gürrüň beren ýaly. Şeýle şol hakyky. Özüm aýal. Adyny aýtdym şu aýal. Adam bar, hemme adam bar. O men ekrandan aýdyp oturmaýyn. Bilýän men kim aňýan öz gepde şu. So, ýene bir zat sorajakdym. Aman aga. Aha. E, şu aýagy ýok, aýagyndan maýyp bolanlar bar diýdiň-de, ýa Baýramalyda köp. Şolar barada bir gürrüň etseň. O şu ýaňky hirurgiýa bar, ýene şu şekli edip duranlar %95-i o kän ol deme. Zastawadan kileň şu aýagyndan atyp alanlar. Aýagyny kes, aýagy kesilen de. Näçe adam dagy bar olar? Sen göreniň. Äý, şo wagt, şo wagt bir meň bilýän bir 10-12 sany adam bar şu wagtda. Pişekli gelip olar aýaklaryny bejerdi. Atlaryny bilmeýän, hep düýnki nemäni men gowy tanýan. Oraz aga. Oraz aga bilen. Döwrüň dogrudy, 2004 Seýfulla diýip bir at Awganly. Sarykdy özi. Ärsarydy. Aýagyny ok bilen urup aýagyny kesdiler. Ondan soňra Aýtmyrat diýip biri bardyr. Aýtmyrat, o-da türkmen-awgan, o-da ärsarydyr. Onuň-da bilinden urup zat edip maýyp bolup, o-da pişekli ýörüp ýerdi. Ahtar diýip biri bardy, ýadyňda bolsa. Bir awganly bardy. Ahtary men şol gelende men özüm garşy aldym Türkiýede. Ahtar Ahtar. Awgan. Awgan, awa ýaş oglan. Awa edil özi. Urup zat edip, şu gaz haltasy ýyrtylypdyr, ýöne peşew gidip otyr-da. O-da maýyp, öldi o-da pahyr. Ahtar ady. Hawa, men bilýän ony, gaty gowy bilen. Ahtar biri bar, türkmen oglandyr. O-da şu bolniçkada tubik tuberkulýoz meň öz gujagymda jan berdi. Öz ýanymda jan berdi, hirurgiýanyň birinji etažynda. Onda-da maýda-maýda diýip biri bar, awgany. O-da şu tuberkulýozy açlyk, o-da öldi. Hajy Haşym. Hajy Haşym diýip biri bar, awgany. O-da o-da öldi şo ýerde. Haýsy birini aýtjak? Abdylla diýip biri bardy, o-da şo ýaly bolup ölüp gitdi. Hemmesi urup, açlykdan maýyp edip. Araz Rönut diýip biri bardy, eýranly. Bijnur nohurdy. Ölüp gitdi. Onam ýene Nur diýip biri bar, biziň öz ýanymyzda ölen ol türkmen oglan biziň öz obamyzyň golaýynda şäheriň ölüp gitdi. Haýsy birini aýtsaň sany köp bul ölen adam. Granitde gurýa, ýaraly ýa-da aç saklap birine pul ýetmeýär. Organizme bar. Organizme bir ýag ýetmese bu damak iýmeseň awtomatik sen tüpürkulýoz tutýaň, açdan hem ölüp gitýäň. Puluň bolmasa sen gideriň ýeriň ýok, öň ýok, öňde sen ölüm garaşyp dur sen. Sen hiç hili wazmoş ýok, ýapyk gapy, kriti sisteme, tualet içinde tomsuň güni hem yssy jydap bolanok, gyşyň günem buz ýaly, nahar ýok, aş şu bugdaýda. Sen gidere puluň bolmasa öläme 100% saňa. Adamlar şo diri galan adamlar hemmesi gara her tüýs bolup ýerine 5 manat pul geldi. Az geldi, kep geldi, işim ýok. Şolar diri galdy. Pul ýok adamlar hemmesi ölüp gitdi. Şo bärik gelip ölen adam kän. Tüpürkülýo tutady ölen adam bärke. Hemme şu açdan bolan zat. Türmede ýatan adam kriti sistemede awda nefede krasnowasy ýatan ýatan adam ony gawy bilýär ony. Ýa adam birini gollap bir gün gollap taňry 5 ýyl sen kritide ýaşajak bolsaň 15 adam indi saklap bolýar bir adam saklap bilýär 20 adam saklap bilýär. Eý degdim gaçdym gara arkalaşyp zat iýip içip zat. Ýöne bir küçük sany üç ýüz dany iş inestran bolsa bir adam öňünde durup bilmeýär. Rasход köp özüň bilýäň ony. 100 dollar puly baranda şonda 20 dollaryňa kireý alýar miliseler. Produkty sen astroýdan aljak bolsaň 20-30 dollar düşýär ýollaryňa. Ony bir gün iýseň ikinji gün gelip şumora ony alyp gitýärler. Näjere ýaşamaly? Zor hem ölüm bilen göreşmeli. Zor öýüňe jaň etmeli, hat ýazmaly, aý gaýrat et, nämäňi bolsa satyň, men gerek bolsa meni hem bar zat satyň, meni bir gerek bolsa, doganyňyz bolsa meni alyp çykyň diýýärler. Doganyňa, hossaryňa. Zor ona sen 1000 dollar, 2000 dollar, 5000 dollar şu pullaň güýji bilen biz diri galyp. Men näme birinji men özüm işini özüm ir ölüp gitmeli adam. Dawna ölüp gitmeli adam. Ýöne Hudaýa şükür doganlaryma hemmesine minnetdar, dogan gardaşlar şu puluň güýji bilen meni alyp galdylar. Ömür ötýänçä öz doganlaryma hossarym men bergili men. Ömrüm ötýänçä şol meni her tüýsli bilen diri alyp galdylar şol. Ýa aman bilýändir men nähili kösäp nähili ýem ederim. Men balnisada nähili balnisada sähelçe bir gawy ýaşadyk. 19 fewralyň öň ýanynda 2004-de Aý bir normal adam paý gowrak ýaşajak bolýar. Aha, Babur gelipdir üç sany. Hudaýberdi ýene bir Edi. Ýaşap ýedi banýaň üstünde. Gelip tutup parkdan daňdan ara daňdan gelip açylyp gelýärkä Nedirow prokuror komitet gelip näme aý gowy ýaşaýaň. Bi hemme zatdan bizar gowy damak ber biz türmäň nahar ber beren atly türmäň naharyny. Sen öýüňden pul getirip gowrak damak iýip diri galjak sen. Saglygyňy ýitirjek däl. Ýogsa bizem razy däl öýümize jaň et palan zat mülki sat magazin sat maşynlar sat gyzyllaňy sat bar zat sat men diri galjak ýaşadym diýip çagalaryň arasyna barasym gelýär. Hemme zady ýitirdik de şeýdip. Bu nirde bar muny ýaly zat? Niräň türmesinde bar, niräň hökmetinde bar? Yssylawyň zadyny özüňe satýarlar. Bir bolýan zat. Akla giren bir kanuna laýyk ne akla girýär zat. Özüňe bişirip bermeli zady berenakda-da miliselere başga. Baram göç çatyp bir-birine. Muny aňyrdan gelýän adam produktany dinden başlaýdy, ministrden diýip. Ola bir iýýär, dine gelende bir iýýär. Şofýor ýolda bir zat iýýär. Türmä gelen başlyk bir alýar, orunbasar bir, opr bir alýar, stroýyň başlygy bir alýar. Saňa gelýänçä hiç zat ýok. Ony türme sen satyn almaly sen. Sen özi at bermeli sen. Başga hiç ýol ýokdy. Käwagt bolýar 3000 dollar pul alyp gidýän bir aýa ýetenak. Iýmeseň-de bolanok, seň saglygyň gidip barýar. Bir 3000 dollar diýen kän pul. Nirden tapmaly ony? Garaz göreşýärdi ölmejek bolup, zor göreşip uruşmaly. Birisi bilen bir gyryşmaly, gygyryşsady, dikleşmeli. On bilen bir gygyryşmaly. Her kimem bilýär seň ýagdaýyň ganymat bolsa sen günbeden artyk ýaşatmaýarlar. Aý şunda bäş manat bolmaly. Gara sen sagjak, aljak, ýörjek, ütjekdi. Bu pulda nähili gelýäni ol düşünenok ol. Men indi diý özüm bilýän ýa Aman meň ýerime düşünýän. Köp adamdy Türkmenistanlylar, Türkmenistanyň ýaşaýjylary. Köp adamlary zenanlary öz öz zatlary öz tenini satýarlar. Şu oglan uşagyny öz adamsyny bir alyp galyp mejbur etýärler şoňa. Her türlü türme, türme pul geçirmeli. Produkty geçir. Produkty näme üçin gelmedi türme? Normal nahar berip produkty gerekdi. Şu wagt İran türmeni produkty geçiren adam zapret. Näme üçin nahar gerek ýok türme. Bizim türmelerde nahar gerekdi. İçinde gül ýaly nahar berýär üç wagtly. Deserine de, miwesine de berýär, gök gök otuna de berýär. Gatyk, süýt bar zat berilýär. Hakykatda berilýär şaýda. Produkty geçirenem, öýüňe azaryňam ýok zadyň. Türmede oturan adam türmä-de bärde aýlyk berýärdi, hojalygyna-da aýlyk berýärdi şeýle. Kimden sorasaň soraý şony. Ýatan ýerde bir tussag Iranda ýatsa, şo tussaga-da aýlyk we hojalygyna-da her hojalyk näçe maşgalasy bolsa çagasy aýlyk tölenýär. Näme üçin tölenmeli? Kanun kitabyny okap görseň, işte erbet ýola çekinmesin diýip. Şonuň üçin türse adam türmede ýatyp, hojalygy eklenmeli-le, zenany, oglan-uşagy. Hökman aýlyk töleýin. Erbet ýola çekilmesin. Hä, şo kanun diýerler şoňa. Iýip-içgi zat mesçilik, bolçulyk. Hä, kanun diýerler şoňa. O tarapyndan zor. O hemme tarapyny goraýar. Kesel tutmasyn, çagalaryny görsün, çagalary erbet ýola çekilmesin diýip, her bäşinji gün öýüňe goýberýär, bir sutka. Aýal maşgalada gerek zat kän ki. Didarlaşjak, hemmemiz ýakyn ýatlaşyk gerek. Erbet ýola çekinmez diýip, din ugurdan alýarlar-da. Iberýärler. Toý bolsa ýedi gün, ýas bolsa ýedi gün öýüňe goýberýär. Ýöne suda zalog goýmaly. Jaýyň dökmeni zalog goýýar. Şu boşaýança şu zalogdy. Boşan soň öz ady ýöne içinde ýaşaýan. Kanun diýerler şoňa. Türkmenistanyň bitarap diýip adamlaryň ganyny içýärler. Türmede açlyk adamlar ölüp batyr. Tuberkulýoz üçin. Pul beren ýaşap bolana. Sen yzyna pul berende ýaşadan akly sen. Eliňdäkini aljak bolup pul gadaman. Biz bir gezek 500 dollar pul geldi. Şu getiren bilise bizi satdy. Şol hä gizläp ýetişen zatdy. Tapyr tupur oprle geldi elimizden aldy. Aý gaýrat et ýarym biz itiň günü Irandan getirip bizi ýaşamaly şu pul beren. Üstüne sen urup diýe seni. Näcele ýaşamaly sen? Puluňa-da gün ýok sen. Özüňe-de gün ýok. Ne ýaşatýarlar seni. Bokurdagyňdan geçirmez. Ol kan et ýa zat diňe bokurdagyňy syýarlar. Bokurdagyňa zat geçirmejek bolup. Esasy zadyna ýapyşýarlar bular. Nirde bar? Bize eşdemize aýylganç aýylganç zatlary gürrüň berýäň. Gurban ine bu sistema neme edilipdir, halkam buňa öwrenişdiripdirler. Ne kommentlerden indi okap başlaýarlar. Ýazýarlar adamlar. Köpçülik içinde adam sypatlylaram kän, düşünýänlerem kän. Serhet gullugynda diýä. Şu birini atyp alsaň diýä. Saňa tallada otpuska berýärler diýä. Öýüne gider ýaly bir aýlyk, bir ýarym aýlyk. Şol ýaňky nemäni atyp alsaň diýä. Şoňa baýrak berilýär-de. O düýn biri ýazypdyr nemede. Ýa näne çäçede Eýran bilen serhet de çäçe diýýän nemesinde. O bärden biriniň sygry geçýär, ýa ümür bolýar. Şo neýtral nemede mal bakýarlar-da. Ondan mal geçipdir Eýran tarapa. O Eýran tarapy saklapdyrlar. O ondan sorag edipdirler. Ondan çopanyň ýanyna suw bilen çöreginden başga zat ýokdugyny görüpdirler. Ondan obadan terjiman terjimeçi çagyrypdyrlar. Türkmençe düşünmän soň ondan türkmen oglan terjime edip berdi diýýär. Žurnala diýip. Ne, neme kommentde okarsyňyz. Uly ýazypdyr başyndan geçen nemesini. Ondan sygryny tapýança bir gün saklapdyrlar, myhman edipdirler. Soň sygryny tapypdyrlar, ana ýoluny görkezipdirler, ine şu ýol bilen şeýle gidersiň diýip, ýollapdyrlar. O türkmen tarapyna gelýär-de, türkmenler tutýar ony. O ýaňky ýenjip başlaýarlar. Bir ondan ýaňky bir zat içiripdirler. Ýaňky içi geçer ýaly, şu içinde bir zat getirýärmikän diýip, ony tezegini barlap görüpdirler, zat ýok diýýär. Onda sygryň nemesinde bolmaly, bu boş bolmaly däl diýip, sygry öldüripdirler. Içini neme edipdirler, garaz, o şonda Oňa urup ýenjip demedibem o yzyny okarsyňyz, ne türkmen tarapym şeýdipdir, ine öz nemäňe gelýäňde. Ine bu bu zatlar nireden gelýär? O geňdir. Ine biz eýýäm näçe 15-20 gün şuny ekranda berip otyrys-da. Özem aýylganç zatlar. Indi şu sahnadaky adamlara serediň. Owa. Şu zatlar şolara hiç hil täsir edenok-da. Ne şu baram diýenoklar da şu ne bolup dur. Şu alak zat bolup dur diýen aýdan adam ýok-da. Şu sahnada diýýän getirýän adam ýok. Syýasatçy ýene bir zat diýip ýörenlermi sahnada? Owa, hemem demokratmyşynlar, syýasatçymyşynlar, owa žurnalistmişinler. O biri Azatlyk radiomyşyn, beýlekisi ýene bir zadyň gahrymanymyşyn. O biri türmede oturyp çykanmyşyn. O ne prezident boljakmyşynlar. Ne ýaňky meseleden adamlaryň esasy düýp meselelerden başga ýana sowmaň bir metodlary da. Ne arasynda seň obadaşyňam bar. Gurban gaty görme. Owa, ine şu zatlar hersiniň başynda ertir. O bir adamlyk döwlet, bir adamlyk döwletde şundan başga zat bolup bilmeýär. Şu bir adamlyk döwletde şu bir adamyň ýerine şu wagt dalaşgärler çykyp başladylar da. Şuň dowamy diýmeli. O bir adamlyk döwletde sen gowy bolaňda-da beýle bolanok-da. Sen gowy bolaňda-da ertir injiň götürenok. Sen eýýäm seni daşyň gabap alýarlar. O sen şu gün aman bolsaň sen eýýäm ertir pygamber aman edýärler seni. Daşyň edýär seni. Seni ýa informasiýadan, kontaktdan hemme zatdan kesýärler. Şoňa dalaşgär bolup ýörler-de. O haklary bardyr. Men olara hiç zadam diýemok. Gutlaýanam. O üstünlik iň soň siz halk saýlamalydyr. Ýöne bu bolup ýören zady-da şuňa baha da berip bilenoklar-da. Ne türkmeni gynandyrýan, neme diýen ýer, buňa düýpli sebäpleri bolmalydyr. Bunu jemgyýet şular ýaly ýa depgi ýa reaksiýa görkezmeýän bolsa, diýmek şuny golýan şu ýagdaýy ben iýýän, kabul edýän diýmekdir. Şuňa perwaýsyz garap bolýan bolsa, kimem bolsa, ýorganyň açanyndaky oturyp ýatan goç ýigidem bolsa, başga neme-de bolsa, şular ýalak zada ýa depgi garşylyk görkezmeýän millet bolsun, şahsyýet bolsun, o adam däldir. Bir adam bolmak üçin o ýaňky ynsanlyk bir düzgüni bardyr. Ha soňa garşy bir edilýän zat bolsa. Muňa dur diýilýän bolmaly hemme kişi tarapdan, bir tarapdan däl. Ýa Gurban aga bilen Aman aga ýa-da ýa Kemine ýa Aman diýmeli däl. Hemme kişiň demese. Ne biz e, millet boljak bolsak, ne şo zatlar bir e, ýa aklymda aýlanmaly. Ne aman tüweleme ne şu zatlar täsir edýän bolmaly. O menem şu zatlara şaýat boldum diýip özi çykdy. Ýöne ýene müňlerçe, müňlerçe amanlar çykmalydyr, şu zatlary halka ýetirmelidir. O şu türmäň içinde diňe tuberkulyoz keseli bolany üçin şu türmeler ýapylmalydyr. Galan zady bir gyra goýuň. Diňe şo şo taýda tuberkulyoz keseli ýa-da sarlama keseli bar bolsa, şo türmeler hökman ýapylmalydyr. O 21-nji asyrda ýaşap ýörler. Sapar aga, sözüň agzynda men şu bir zat ýadyma düşüp durdy. Hany? O rejimde biz şeýde oturdyk-da. Muhammet bar, dört sany eýranly bar, şeýde oturyp boşap gaýtdyk. Men gaýtmamdan bir-iki ýyl öňünçe şoň içine magazin gurdular. Hökmediň özi. Produkty getirip içine satýar. Bolýar. Indi magazin bu gowy iş etdi şony. Indi sen magazinden produkty satyn almaly. Satyp otyr. Açyk türme-de açyk bir bölegi açyk bir tarapy ýapyk kritisist. Zowona diýýär-de. Bir bur diýýär. Zowonaň içinde türme şo aç magazin açdy, olakan magazin. Men iki gezek swidaniýa barýarkam produkt almana bardym. Içinde hemme zat bar. Ýöne pul gadagan. Bir geň galmaly zat-da. Puluň bolsa tutýarlar. Men bir gezek bir milisäň depäň biri bilen gygyryşdym-da. Men näme meni jigim barla, seň kisäňde pul bar diýen. Men pul bar, men produkt almana barýan magazyna diýen. Pul gadagan diýen. Pul gadagan bolsa magazyn näme işleýär? Ýapyň diýen men. Näme üçin açýan magazyn? Bir etýän işler hiç akla gelen aşak etýän işler bar. Kanun, kanun laýyk gelmeli. Ony magazyn näme üçin açýaň diýen, pul gadagan bolsa. Kisämdäki pul aljak bolýar. Şimdi men dikleşim halan ýany ok ýer gideýin ýene gitjek bolsaň gideýin ýa. Sen yzynda pul gelip dur garyp beresiň gelenok sen ýaşajyk şimdi pul galjak pul gadagan gygyrýar maňa. Sen pul gadagan bolsa magazin näçe açýaň içinde diýýär. Magazin diýe hossarlaryň gelende diýe hasabyň pul geçirme öýde hasap ýörenä o ýerde. Eliňde pul aljak diýe kisäňde. Daşynda hasap ýörýärmi? Neme? Gurban şony aýt. Daşynda ýörýärmi? Sen diýe, hojanyň gelip diýe, sen diýe hasabyň pul dökmeli, şu hasabyňda öýde hasap ýörän-ä öýde. Bular bar indi pikirine sen kiräde pul almaly. Soragyny aldy şony. Bir 105 dollar pul bardy, bir az gulak mana aldy-da şony. Kim ady näme şo alanyň adyny bilýäňmi? Bilýän alan ady. Hawa, onam aýt ine özüni eşitsin şu taýdan. Gurban biz ýörite bir sistema etdik, näme şu biz gürleşip otyrsak, 20-30 sanak adam şu taýda çykýan atlaryň atlaryny ýazyp, o familiýasyny zadyny öwrenip žurnala geçip Tirip otyrlar da. Milis, milis. Hawa. Familiýasyny bilseň has gowy. Bol, bolmasa ýerini aýt. Gargalalymy? Men kisämde pul al diýerdim. Nirä barýaň diýip. Sen kisäňde pul bar, men magazyna barýan, zat aljak, produkt aljak diýerdim. Ýanynda puly bolmaly diýdim. Men pul bar diýdim ýanynda. Şu pul diýip gadagan diýip türmäň içinde. Gadagan bolsa diýip magazyny näme üçin açdyňyz siz diýip. Ýapyň da onda diýen. Sen aklyňda köp bilýän, elmyda sen diýip diliň diýip. Diliň diýip uzyn diýip sen diýip. Men diýip hakykat aý, hakykat bulara ýok ýakan azda. Kisäň barda pulum al, ber puluny diýen. Sen aklyňda köp bilýän diýip. Gepleden azda. Köp geplesen urýa zalýatyr krita urup diýip. Bular elmydam berip durmaly. Haýsy birine berjeksin? Bolýar 5 dollar, 10 dollar alsa zyýany ýok. Şonda men haýyş etdim barýa, yza düşüp barýan. Başlyk beýtme diýdim men. Şu puluň ýarysyny al diýdim. Ýok diýdi, gadagan diýdi. Bolýar indi düşündiriji ýazýan, şu hökmediň haýryna nirä geçmeli diýen. Maňa bir bir zat hat ber diýen. Şu pul aldym, hökmediň haýryna gadagan diýip ber diýen. Ýok diýdi. Puly sen tutaňda sana bir düşündir ýazmaly-da. Bir almaly-da sen. Hat-pat ýok, göni kiýden alýar gidýär. Aklyňa sygdyryp bolmaýar muň zatlary, hiç zat bir näme diýjegi gep tapyp bolanok-da. Şu bir owadan zady ýok bir görünme. Aý şu zada gowuşyna oňarypdyr diýip. Mygazen açanda adamlar begendile. Aý Hudaýa şükür bir mygazen açyp puljamy berip pul gadagan türmäň içinde. Ol mygazenem içinde açylar hemme zada bak bir Gel düşünler sen nähili düşünjek bolsaň sen. Türkmenistanda hemme zat tersine işleýändir. Hawa şu zat hawa şuny edýäs diýse hawa şu tersine garaşybermeli-dä arkaýyn. Türmäň gözi ýene ýene bir zat. Türme içinde ysraýyly kartuşka, sogany, käşiri, köp zadynam şony şu magazyna eltýär şu ýerde satýarlar. Hä bir-de bir ýol pul çykarmak. Tussaga bermeýärler, äkitýärler şu gije äkidip şu ýerde satdyrýarlar şu başlygyň özi pul ýazýar. Farşymy? Farş etdirip Indi şu ýerde ýene farş bar-da. Indiýadan et gelýär, 5 kilo 5 kilo süňksüz et gelýär. Biz özümiz satyn alýarys şu ýerde. Şony farş etýär, 1 kilo 1 kilo paçka paçka edip malajyga salyp goýup, hä, saňa satyp otyr. Otkryt baza satyp otyr. Neme-de bu garmak atyp balyk tutan ýalak-da olar üçin. Şu we yssyrawada işlän köp işler işletýär. Şu diri şaýat ýanynda otyr özüne sorady. Daşyndan maşyn gelen hem zaman barmaly bile şoň. Käwagt kartuşka gelýär diýýär-de. Hä, ýanynda otyr. Bir maşyn kartuşka gelýär, yssyraw şef powar bar-da. Äý, akyp dur, turşap otyr, yzyna äkit diýýär. Ulla bolanok diýýär. Aňyrdan ministrmi, diniň başlygy jaň etýär, durmaly şu öýde diýýär. Ony hiç hili ullanyp bolmaýar. Porsap turşap otyr. Näme, öýde gowy kartoşka bazarda satylýar, puluny kisesine urýarlar. Zaýalan kartoşka türmä salýarlar. Ony şony doňuza berýärler. Adam öýde iýmeýär. Ony ýaly ýaly tema. Hemme zat gurnalan gaty ýa doňuzuna çenli. Neme Gurban aga gürrüň berýän ony buny neme bir kitap ýazmaly bir dört sany bir neme üýtgeşik kitap bor. Geň zatlar düşünmedik şimdi hiç bir zat. O ýa Muhammet aga bilen aýratyn o gürrüňdeşlik geçirmekçi o planymyzda bar. O geçen Ýa 50 kilo 100 kilo farş berjek, 1 kilo 1 kilo farş bazyny kim alýar şo puly? Biziň hakymyz, biz iýmeli şu zatlary, bize berlen hak. Dogry. Ikindi işgärle gitýär, saat bäşde altyda, halta-halta şu baryp zatlar daşap, stroýda adamlar oçura dolu satyn alýar. Bury-da satyp duly, zybyna, puram zybyny satyp paýlap. Sen agzyňa hiç zat ýetenok. Şony mi wagt çykar şu puluňy iýdirse-de şony. Şoňa-da göwnüň hoşdur. Eger şu muny eti nirden aldyň, kartoşkany nirden aldyň? Asmandan aldyň ýa daşardan nir bir ýerde alyp, bilýär eşek ýaly bilýär özi. Bilýär storowydan satyp, özleri satyp otyrlar. Ýene gelýär, şu muny et ýazady ki bolana storowyň kart alyp gidýär senden. Ýene ertir ýene sat. Gurban aga, bularyň edýän işine şeýtanam haýran galýandyr o. Ýigitler, men bir zat neme diýýär-de, meni gaty gynandyrýan zat, şo türmede türme saklap ýören adamlary hilini, derejesini size mälimdir. Olara urod diýilýär, ubluduk diýilýär. Ondan başga-da türkmende nähili at, nadan diýilýär. Indi şo nadanlar o türkmeniň naýbaşy ýigitlerini gyrmala nädip şo halk bolup, döwlet bolup şoňa dözýärler. Men şoňa namys edýän. O sen duşmanyň hem bir mert duşman bolsa şoňa belinden ölseň bir gynançlam däl. Ýöne bir ubludygyň elinden şunça adamyň ölmesine men gaty uly namys edýän-de. Onuň ýakjak diýsem, näme üçin ýakjak diýerler-de. O bulary näme etjek? Höwür tohuma goýjakmy bulary? Bulardan önen çaga-da şondan alak bolmaly. Gurban aganyň 105 dollaryna göterer ýaly zat däl abi. Çagalar. Ýaşly bardy, gowy adamdy. Ýumşak, akylly adam bardy, bir Oraz aga diýip. Maňa diýerdi, sakgaldaş diýerdi, sakgaldaş diýer, şu diýer, miliseleri gözle diýer, gawy edip ony söýüp diýer, içine gir diýer. Gawy etdi seret, şunuň her gaýsy bir haýwana meňzeýär diýerdi. Gawy etdi şu üns berdi, seret diýerdi, şunuň ýüzüni diýerdi, gawy etdi gözle bir bäş minut diýer. Şunuň her gaýsy bir haýwana meňzeýär, adama meňzeýär. Ýüzünde nur ýok şunuň diýerdi. Deswitn käwagt seretýän şu gawy sereden ýüzünde bir gram nur ýok şunuň. Şuny ýaly adamdan ganyny içip, ganyny içip, pullaryny alyp, urup, ýenjip, Allah Taala onuň ýüzüniň nuruny alýar. Adam şeklinden çykan olar. Mene şolara tohumlyk goýmalymyşyn Gurban. Ine şolara höwre tohumlyk goýmalymyşyn. Türkmeniň tohumly şolar köpeltmelimiş. Ine şu wagtky kanun şol. O ýenem bir sorag soraýyn, soňky sorag, soň jemläli. Aman aga sorajak men onda. Şu Baýramalyda narkotik ýa-da neşe serişdeleri nähili ýöreýärdi? Şo barada-da bir gürrüň berseň, bir söz açaly. Baýramalyň içinde näme diýseň şo zat bar. Geroin diýtirýekdi, arakdy. Nädip gelýär ine kim getirýär? Ol şu ofiserler salýardy ony, ýaňky daže arak diýlen zat maşynda dolup girenden gördüm men. Şu ofiserleriň hem adyny aýdyp geçseň. Ofiserler şo wagt nemedi, olar bileleşip işleýärler, neme soldatlaryň nemesi bar, naçkar bar, onuň bäri depenkasy bar içinde. Gije işgärleri gündizki smendäkiler gidensoň gije galýan depenka, şol soň hazýaýynyň ýerine şo galýar-da, şo seretýär. Şol ikisi bileleşip salýarlar. Soldatlaryň nemesinde Aman Aman Ryžy diýýärler. Bärdäkä-de Depenka-da Baýram Depenka diýýärler. Şol soňa soň muny tutulyp gitdi ol. Basma basmadylar ýöne işden çykardylar. Tirýek, tirýek nädip gelýärdi? Ýa aman tirýek. Bu işini gerek däl, men edinjegimi edindim diýipdir. Aa, şoňa oglanlar diýip gidipdir-de, içinde. Neşe nädip gelýär, neşe nemesi? Neşe de ýaňky ofiserlere pul töleýärler. Şolaryň özleri getirýärler. Birini mysal getireýin-de, ýaňky içinde osnownoý şolaryň getirýän berýän oglanlar bardy. Neme? Depenka boldy-da, ilki otrýadnik bolup geldi. Neme, Berdireýew diýerdiler oňa. Ony soň bu narkodelere Ýa na ekrane. Narkodelere işe geçdi, otadan işden gaýtdy. Onuň narkodelere işe geçip, biz indi eşitýäs-de içinde oglanlardan şunlar-şunlar işe neme etdi. Şo içinde getirip berýän oglanlary bar, tirýek getirip berýän oglanlar başga biriniň üsti bilen tutduryp, bu ýaňky narkoderiň zamy bolup bildi-de ýaňky. Bir haramzada biri. Ady näme diýdiň? Berdi, Berdi. Berdi Ryžy diýerler oňa. E, Depenka zat bolup gezdi bärde. Ilki otrýadny bolup gezdi, soň Depenka boldy. Şo Depenka bolan wagtlary kän zat daşady. Ýaňky belli-belli ertýän oglanlar bardy-da. Buluşlardan biri bardy, bir Aşgabatda bir oglan bardy. Soňa soň narkozdele geçdi. Ýaňky olaram geçirýän içindäki nemeler, ýaňky ministrler bar, şolar oýun etýär bular bar. Işe ýerleşdirýärem şolar. Bir içinde bir özüni oňarylmaýan bir operi Aşgabada işe çekdirip, soň komissiýa bolup gelen bolup, soňam ýaňky Baýramala hazaýyn edip-de. Bir Kerwen diýip biri bardy, otrýadynda bolup işledi, soň oper boldy. Ýaňky ozaň ol hazaýyn edensoňlar Baýramaly öz territoriýasy ýaly oň üçin. Zelýonny oňa näme salsaň ýüküni görýänem ýok. Ýene-de ol içinde ýa hazaýyň üsti bilen. Ya gowy adam goýupdyrlar hazaýyn diýip. Hawa, hazaýyn şo demäň başlygy bolýar-da. Hazaýyn baş. Hawa, zonaň başlygy. Hawa, gulluň ýa ýesirleň eýesi hazaýyny. Hawa, hazaýyn. Hazaýyn däl, içinde şo zat ýörgünli gitýär hazaýyn. Onda daşynda narkotik satsalar tutýarlar ony, tutanlaram içine getirýärler. Soňra soň bulary tutanlaryny goýbermän başlady bir şu wagtky Gurbanguly geçenden soň. Şo daže psihotropik madda diýip neme tramadol bilen tutulanlaram ýaňky dizapam diýä bular bilen tutulanlara çenli goýbermän başlady. Onuň daşy biraz towsatdy. Şo daşyndaky satdyrýanlaram bärik çozdy, çozan ýalak boldy-da Baýramalyň içine şo taýda yzy ýitýä, yzy ýitýä diýip döküldi şoň üçin. Adamam, adamam kän. 700 adamlyk, 750 adamlykmy näme şo Baýramalyň öz içiniň nemesi bolup, şonda 8 müňden geçenini bilýäs-de kontingentiň waý. 8 müňden? 8 müňden hawa. Içi dagyn bazar ýaly, görmeseň biler ýaly-da neme gündiz ýöre, gije ýöre, gije-de daşarda pitaşok gurup, palata gurup, şoň içinde adamlary Baýramalyň türmesinde 8 müňden köp. Ýa geçdi şo wagt, şo döwür. Ýok. Şo döwür boldy, onsoň neme bar, Tejeni, Tejendäki asoby, asoby režimi Owadandepä geçirdiler-de, şo asobyny Baýramalyň bir filialy etdiler. Oňa geçirdiler, onda-da adam kän, onsoň bir promzonany böldüler, promzona bardy, onuň içinde uly bir barak gurdular, adamlary o taýyk geçirdiler. Şeýle bir nemeler bolýardy-da, komissiýa gelýär diýip bir sputnikden synlaýarmyş diýip, ýaňky baraklarda adamlar prowerka çykarmaýardylar. Dört, bäş otrýad çykarmaýardylar, her otrýadam 150, 200 şeýle 200-den geçýär otrýadyň, bir otrýadyň tussaglary bar. Şo pitýorka, pitýorka edip şeýle setir edip oturyp sanap alýarlar-da. Şolar barakdan çykarmaýarlar prowerka nämemiş şol adam köp bolup görünýärmiş. Indi üsti ýapyk zagon bar, bir näme boldy ol kölege oňam aşagynda ot neme sygmaýanlar bar, günüň aşagynda oturýarlar şol. Barlag gelýärmiş diýip şol günüň aşagynda oturýanlary barakdan çykarmaýarlar, ýokardan sputnikden görýärmişler diýip baýagy şundaly ofiserleriň öz içinden eşidilýär. Hem gorkak, o hem zulum etjek. Hawa, hem hawa bir interesno bulan borçlary bar. Käwagtdan bizar bolýar. Prowerka etýärdiler. Bir agan nomer gelse-de bar, bir import bir jip bir maşyn gelse komissiýamyka diýip bar, içindäkiler aljyraşyp Daşardaky o serilen kirlere çenli ýygnatdyryp, aý, iň soňunda-da görüp otursalar biriniň yzyndan bir swidaniýa gelen bolup çykýar-da, soň otboý berýärler. Indi şular hem zulum etmek isleýär. Şonuň ýaly. Etýärler, o ýerine ýetirýärler. Özlerem gorkýar. Diýme, kemine halkyň elinden aw tüfeňine çenli alnan, o pyçak pyçagam çykmaly däl. Halkyň eline ýöne bir taýak alar ýalagam neme goýmadylar da. Ondan bularam ýaragly, nemeli. Ondan keýp edip edýärler-de bu zatlary. Özem türkmen etdirýärler. Bular ýalak zady bir 20 asyrda ýarat ýörenlerini ýadyndan çykarýarlar da. O özem bir topar nadanyň eline hukuk berseň şeý diýilýär. O jahaladyň eline bular ýalak hukuk berilse, öňem bir nemeden galan düzgün bar. O da bir idil düzgün däl. O bu bunu gazanç demesine öwürseňiz bu türkmen öz-özüni gyryp gutarýar. 70 ýylda ors gyryp gutaryp bilmeden 30 ýylda türkmen türkmen ýok edip bildi. Geň, gaty geň zatdyr. Buňa namys edýän türkmenem ýok. Ne, iň gynandyryjy ýeri. O men plan kes, näme kes diýip neme diýýär, onuň ýüzüne tüýküresiň gelýär-de. O bolup ýören zat da ortada. Bunu görmejek bolýarlar. Beýlesine seredýärler. Şu gözüne sokaňda da beýlesine seredýär-de şeý. Bir nemäni aýdaýyn-da Sapar aga. Hany? Ýaňky içinde şu wagt ýaňky ýadyma düşýär-de şu narkotik zat nemetýämi diýsem biz özümiz-ä şo zadyň başynda bir görmedik-dä ony. Bir ýaş oglan bar Daşoguzdan Döwran diýip şo bir özbek oglandy ol. Ýaňky urupdyrlar-da munlara Soň beýnisinde çiş bolupdyr-da, gözi görmez bolup galypdyr-da, ýaňky iýdik barýar, bir öň görýän şeýle bir sagdynja oglandy ony. Soň muny iýdip ýör ekenler-de, näme üçin şeýle diýsem, gözüm görenok diýipdir. Näme boldy şuňa, şuňa soradym. Ýaňkyň yzynda hossarlar zady gelmeýänini olar bilýärler o içindäki operler bar ýaňky Täşliýew Täşliýew Guwanç diýýärler ine haramzadaň biri şo içinde kim oturanam bolsa Baýramaly adyny berseň tanaýar ony. Şol ene şoňa o trek geroin zat satdyrjak bolupdyrda. Olam satjak gelipdir-de, garaz. Aýny bir zatda tutanmydyr, ýenedir basjak bolandyr. Onuň ýaňky dawleniýany neme edipdir-de. Ýaňky soň urupdyr, ýaňky bijaý ýerine kellesi betona degen-de ýaňky şo izolýatorda bolup geçen. Ozaň muny ýaňky gizläp özüm eýle bejerder näme zat diýip neme etdiler. Iň soň gözüne berdimi gözem görmez bolup galdy ýaňky oglan soň ýogaldy paýhas. Ine ýaş oglan. Ine näçe ölüm bolup geçdi. Ine men ýaňky bolniçka bardym diýemde bolniçka gitmäkäm içinde Tejenden Rüstem diýip biri bardy. Ýaňky içinde içiniň içinde de bir ýaňky bir ýaşaýyş bar diýdim-ä, şo şo zatlary bir izolýatora düşenler bolýar, şoň ýerinden zat äkidilýär, ýene iýip-içgi ýene ol şonda tutulyp indi bir iki-üç gezek tutulýaň izolýatora ýatýarlar, izolýatora ýatýarlar, soň şeýdip adyň belli bolup gidýär-de içinde. Ana şol oglany urupdyrlar bar, ýaňky soň aňaryk bolniçka baramda eltdiler muny. Ozan hirurgiýada gördüm. Onuň obadaşlary bar gapdalynda agzyndanam gyllyk akyp ýatyr-da, hiç özüne kontrol edip bilenok. Iýýär, doýanyny bilenok. Meýdan etjek bolýar, bilmeýär ol meýdan edenini etmäninem bar. Şoň gal ýagdaýa salypdyrlar-da. Onuň muň yzyndan öýündäkiler gelip, şony kim etdi, kim urdy, şony aýtdyrybilmedik, şol oglan gepläbem bilmedi, şeýdip ýogalyp gitdi. Öýündäkiler şo prokuratura berjek diýýär ony, ýöne içinde soňa soň dokument düzýärler-de, ýaňky indi pylan ýeri kim, näme, kim, ýogsa Şo izolýatorda bile oturan oglanlar aýtýar, gök urdular ony diýýär-de, desgitinde bu. Ýaňkyny odinoçkada saklaýarlar, ýaňky endamyndaky gökler gider ýaly bir hepde on günden gitýär o gökler. Soňa soň muny bolnisa goýberýärler, bolja bolansoň. E şundan ýagdaý özüni beton urdy näme etdi zat diýip. Oňa gepläp bilmänsoň hiç zat düşündirip bolmaýar. O roditellerine görkezmediler hem däl şoňa. Tejenli oglan, sagdyn oglandy. Ady nämet onuň? Ürs, Ürs, Urslandy, Urslan, Rüstem. Tejenli oglanlar tanýar ol oglan. 2000 2006-da bolup geçdi. Hmm. Ine, o kim bolsam hossarlary, o nädip ölenligini. Ine şu hossarlaryny şol bilýärler. Olar duýýar-da ýöne şony indi nemedi bilen okardy. Subut etmeli bir zat. Maňa dokument düzerler. Aňyrdakylardan soraýar, nädip bolupdyr? Olam şundan özüni bitonurdy, näme etdi? Ýöne Ruslan o şo tejenli oglanyň hossarlary kimem bolsa ine ogluňyz nädip öleni şu taýda belli. Bu günlükçe ho jemläli. Bir ýarym sagat boldy. Känem Köp köp sag bol Gurban aga. Aman saňa-da. Gurban aga men Aman aganyň o telefonynam bererin. Habarlaşyp näme etjek diýseňiz. Bolýar bolýar. Bärde. O edýän işleriňiz gaty uludyr. O bir türkmeni indi nädip bolsa dikeltmeli biz. O muny bir ýan ujundan başlamaly. Şu başlangyjy diýip düşünýän-de. O muny bir ýaňky nemäni taryhyň sahypasyny agdarmaly bolýas biz. O beýdip bu millet dowam edip bilmeýär. Bu wagşyçylygyň nemesi wagşyçylyk ýaradýar. Oň taryhda kän nusgalary bardyr. Bunu ilki bilen bir näme bolýanyny bildirip neme edip O gündeme çykaryp neme etmeliler, bolmasa öňüňizdäki perde türkmeniň şu wagt göze görkezilýän altyn asyrdyr. Ýa kaşaň-kaşaň jaýlar, uly portretler, dört-bäş sanak ýol, neme. O arka ýüze minen şu türme-de. Ýa daşy edil kriti türme bolmasa-da bir otkriti türme-de. Şey, şu taýda gutaraýaly kemini. Hawa, hawa. Sag boluň. Sapar aga.